fadın bedenip Patırlan fadın bedenip çalan yerleri bu yerler Oğul baştan haklaların falan yerleri bu yerler Oğul baştan haklaların falan yerleri bu yerler Falan yerleri bu yerleri Yiğitleri tapar şöhrat Kıyılar beth eder dökrak Kıyılar beth eder dökrak Dünyanın en azap fehra Filen yerleri bu yerleri Dünyanın en azap fehra Filen yerleri bu yerler Filen yerleri bu yerleri Çekip değdipin Nefime çekip değdipin Atavam devlet tapan Atavam devlet tapan Olonun ağlap nun safar Gülen yerleri bu yerler Olonun ağlap nun safar Gülen yerleri bu yerler Gülen yerleri bu yerleri Damağa almaz bakana Damağa almaz bakana Hoş gelir gelsin dakana Yağışlan yağtı zakana Gelen yerleri bu yerler Yağışlan yağtı zakana Gelen yerleri bu yerler Gelen yerleri bu yerler Oğul baştan haklaların Falan yerleri bu yerleri Assalamu alaikum, mehman vatandaşlar, eýdirleşler. Ýaşyk teleradio ýylyna taýýarlanyp size hödürlenýän Ýaşyk Joşgun atly Aýdyn Saly gepleşigimiň ýene bir täzesany size hödürleýär gepleşigimiň başynda bolsa bize ahly mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadaşymyzy, hormatly prezidentimiz arkadaşy gahryman serdarymyza köp sag bolsunlar diýýär. Goý gahryman arkadaşymyzyň arkadaşy gahryman serdarymyň janyna sag ömürleri uzak tutýan ýyl ýurt täkdetli tutumly işleri elmi damar waşykary besensin. Näfayleşer gepleşigimiň bu ýerdeki sanyny paýtagymyzda Aşgabat şäherine ýerleşýän ödüň datly tagamlar bilen halkymyň sevgisini wadanan Katmer kafeýasynda ýerga geçirýär. Gepleşigimiň bu ýerdeki sanynyň myhmany bolsa biziň ýaş Zehin Aydınçymyz Haydar Oraz Muhammedow. Haydar gepleşigimizde hoş gördük. Ilki bilen dörözlük aleminde, sanawda aleminde üstünlük ýar bolsun diýäsini gepleşigimiň başyny bir joşgunly gowaýdym bilen gepleşigimizi açyp berdiňiz. Elbette gepleşigimiň dowamynda da sizden o gowaýdymlara garaşýar, çünki biziň bu gepleşigimiz elbette ýaşlaryň bir okuyup başaryny açyp görkezmek galy we Aýdyn Salylar bilen halkymda ruhly edep bermek üçin taýýarlanýar. Çünki bu günü hormatly prezidentimiň gahryman akademiyanyň saýasynda zähmet çekmek üçin, döretmek üçin, aýdym aýtmak üçin ähli mümkinçilikler, şertler döredilen şol döredilýän şertlerden ýerlikde peýdalanyp size sanawda aleminde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäs. Köp sag bol Bayram. Ilki bilen gepleşigimiň başynda gahryman arkadaşymyza hem arkadaşy gahryman serdarymyza döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdysyn. Çünki bugünkü biz ýaşlara hormatly prezidentimiz gahryman arkadaşymyz döretme ve öğrenme ve şahli mümkinçilikler döretip berdi. Bize de bir işler zähmet çekmek galy. Elbette Haydar gepleşigimiň bu ýerdeki sanyny sizden nähili aýdymlara garaşmak. Bayram şu gepleşip çakly edenlerden bilen bir saýlanlar toparma bilen bir maslahat etdik. Bir toýda baralarda o ýerine ýetirýän aýdymlaryň içinden bir saýladyk. Söýüp aýdymlara maýsak diýär, joşgun aýdymlaram bar berse o halk aýdymlaryndan, halypalar ýerine ýetirýän aýdymlaryndan
aýtmak meýnanalydama. Onda haýdar halk köpçüligem siziň ýerine ýetirjek ajaýyp aýdymlaryňyza garaşyp oturandyrlar. Nähili aýdymlarlar başlaýar? Söýüp aýdymlaryny başlaýan ýa-ni bir pesaýjy, birazcık sesini gürültüýär. Onda mehraýynlaşyr biziň ýaş Zekiň aýdymçymyz Haýdar Oraz Muhammedowyň ýerine ýetirmeginde ol gowy aýdymlaryna diň salaly. Sabah yelle şamar saçın darar olur. Acıp güller terbe olur. Siyah saçın bizer olur. Seher yeller sabah yelle şamar saçın darar olur. Acıp güller terbe olur. Siyah saçın bizer gülüm. Kıyaşı feçeline, yaz yağışı fepeline, yok o köyüne yar edilir, on son canım alar gülüm. Alayatla mahmal meydan, gülelekler botsan içre gezsek mesan, bir acayip mesan gülüm. Mahmal meydan gülelekler botsan içe gezsek mesan bir acayip mesan gülüm. Sadap dişlen lower gündek yanı köngül ağlar icran falar avçı deyin alar gülüm. Yalgaranda sadap dişlen lower gündek yanı köngül ağlar icran falar avçı deyin alar gülüm. Kıyaşı feçelenir, yağ yağışı fepelenir, yok o köyüne yar edilir, on son canım alar gülüm. Alayatda mahmal meydan, gülelekler botsan içre gezsek mesan, bir acayip mesan gülüm. Alayatda mahmal meydan gülelekler botsan içre gezsek mesan bir acayip mesan gülüm. Ömür battı gidin yolunu, halim yalnız dünyada. Eğer bilsen bu cahan halim yalnız dünyada. Kim sebeplik boşap kal, bile gidin yerlerimiz zarin ağlaşır gök asman durnalar. Zarin ağlaşır gök asman durnalar.
kettin izama qaraman ökünersin bir zaman menin sensiz galçygym yaş kalbimda oylanma sen sebepli boşap qally bile gevin yerlerimiz varin ağlaşır Göğatman durnalar varin ağlaşır Göğatman durnalar Oturuptuk senin bilen edip füci arzular başın tegi cemalına sunar boy derekler kim sebepli boşap kal bile gevin yerlerimi varin ağlaşır Göğatman durnalar varin ağlaşır Göğatman durnalar varin ağlaşır Göğatman durnalar varin ağlaşır Göğatman durnalar Haydar Köpsaoğlu yerine getirip beren Sevgi Aydınlarına elbette yerine düşüpdür. Halkymyzdan ruh lezzet alıp owdinjalanlar diýip umyt edýäs. Türkmen aydyn sasynyň oty bir näçe döwürlerden ölgöz bolşyn alkyja. Halyplarymyň yerine getiren ajaýyp aydynlaryny elbette halk köpçüligine zihin usatdygyna görä yerine getirýän esasy haýsy ýollarda yerine getirmek gowgarýaňyz. Esasy bir umuman aydymda bizim ähli ýollarymyzyň hersiniň aýratyn bir süýjüligi we hersiniň aýratyn bir lezzeti var. Toy bayramlarda hemmesinden başarnamazdan o yerine getirýär. Galyberse bir başlangıç alan hünärim we maýkuly ýardyna Türkmen konservatoriýasynyň ýanynaky ýürüýte saçyk mektebinde Türkmenistanyň artdan medeni işgary özüne kanly ýurtda tälim alyp ilkinji dutar taýyryny ilme tutduran halypa. Ona demek bir aýdym aýtmak bilen çäkdirmän aýsam saat urallarını yerine getirýän. Dutar taýyryny o saatlar çalýan o halypamyň başlangıç uğradan aydınları hava esasy mariyolun galyberse ähli ýollardan bu başardymdan yerine getirýän. Haydar dörözlükde başga näme meşgul bolanýaňyz? İlkinji çalan saat boly, Türkmen milli saat boly, dutar saat boly. Şu saat bollarda ilki saat çalmany bolan, dutar bilen birlikde aýdym aýtmany bolan. O bilimin dowamyny maýkuly ýardyna Türkmen konservatoriýasynda dowam etdim. Özekimi bir kere oldum barlak görmeliğini düşüneceğim ama bir aydın önderdik görüyen arasında yankı gepreşmeden başmına yerine getiren bu yerler bir aydınlığı halk sahabelerine, halk kendilerine saatlanıp dörettim. Elbette Haydar o yerine düşen aydın olupdur elbette bizim tarih, şahsiyetlerimizi, toprağımızı, vatanımızı vasıf ediyen şeyler coşkunun aydın olupdur. Şolary ýaly dörözlük aleminde zekinimizin bundan ziyat bolmagyny, dörözlük okuymagyň hasam ýetip bolmagyny tesirlemizden arzu edýäs. Sağ ol. Yani sohbetimizdin başında da halk aydınlarına gelip diýdiňiz-de, şol halypalarymyzdan dowam etip gelýän bir
Türkmen halk aydınlaryna häzir gitleşimi şu ýerine orun berseler has bolar. Başystyna bir halk aydınlar hemen bir halifanyň döwründen aydınlar bilen dowam eder. Nähleýär onu Haydar Oraz Muhammedowyň ýerine ýetirmegine halifalarymyzdan miras kalan o aydınlara diňläň diýinjäň diýde talan. Çöllüğün ak terenler Çöllüğün ak sayar alın karar davrumu Dağlar taşlar çekebilmez menin çeken cevrimi Eyfim senin el vermeyen kaçı yermen doğrumu Bütün akşam düşümde var ya benim huşumda Gördüm seni karşımda yetir eden aksa yari Ben dağı Yol yürüyen kervanlar Yol yürüyen kervanlar kapılarda yatmıyor Çöllüğünler seninle benim atmayar Üstümdeki ağır günler men başımdan ötmüyor Sanım gidip pidaya yalvarıp ben Hudaya ömrüm yitirdim daya Sana diyen aksa yari Men dağı Bahar günü davasına Bahar günü davasına Lemer bulutlar oynap yıllarımın sakısına salıdır Barzak oldum aksayar menin yanım bilir Meni yada salmasın ağır halim bilmesin Ölüm gelip almasın varıp bilmen aksayarı Men dağı Önündeki kızıl keten Uşun atar göğe şabak ismi zalim Bu almadı iyendey faman kepe Paktayalı aksam olsan Menem karayıp Koşulup, yanılıp, hem süsülüp Tutar deyin iyisülüp, yaşasılı aksa yari Ben dağı
Ey zalim gidip fidaya yalvarıp tüveryan ömrüm geçirdim zayan sana diyen aksayarım men dağay Yansını vat bitmek şahiradat Dine adet hamdel hükmanlardan Av gözler içinde gördüm bir afet Yok afetim ona kurbanlardan Bahardan yatalan yali, yanağı teherden yatalan yali Ey qabağı meherden yatalan yali, doğduklar şeker Damyanlardan Çok Oh beni yarım kudruk taçı bir vurup Gündür batıydı Ummanlardan Yatanlardan Gönüller içinde paylanıp boy Bırıdı bedek dur giden bir toy Edebin ikramın akılını Şahirun aklı Hayranlardan Fayla pesip azaplarının azabın Hayfiyde bağışettik he kucuğun Ey şol kucuktu mika tutun kucuğun Dünyada en baklı insanlardan Ey şol kucuktu mika tutun kucuğun Şol kucuktu mika tutun kucuğun Dünyada en baklı insanlardan
Mehman ileşlerine görüşümüz ýaly ýaşyk teleradyo ýaýlymyna ýaşyk joşgyna atly aýdym taly gepleşigimiz ow aýdymlyrlygyny dowam edýär. Gepleşigimiziň bu ýerki sanly paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýerleşýän Katmer kafesinde ýazga geçirýär elbetde. Ýaşlyk aýdymçymyz Haydar Oraz Muhammedow biziň gepleşigimizi ow aýdymlyrlygyny beýär. Haydar ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin köp sag bolsun. Ýa aýdymlar ýerine düşüpdir elbetde. Usta salanalar toprağın bilen bir ýygydyrypdy. Gowy halaýatlarymyzda miras kalan aýdymlar ýerine ýetip berdiňiz. Halk köpçüligin bir owy lezzetli beýenjalanlary diýip umyt edýäs. Indi Haydar bir şeýlere sorag berasym gelýär. Ýani joşgun aýdymlara mäder ýerine ýetip berjek diýdiňizde. Halk aýdymlary bir hatarda joşgun aýdymlary ýerine ýetirenigizde elbetde her aýdymçynyň bir ýykpyn edýän aýdymçysy bolýar. Şoň aýdymlaryny diňleýär, şoň aýdymlaryny gowy ýerine ýetirýär. Siz öz dürüjlüğiňizde haýsy aýdymçynyň aýdymlaryny özüňe ýakyn görýärsiz? Özüm bir sesine gavat gelýär. Bir şu joşgun aýdymlary, seýip aýdymlar aýdym diýip atma sanatyna kesdi. Bu ýerde Recep'in bir ähemine aýdýan. Şoň aýdyşyny öz sesine bir ýakyn görýär. Şondan bir özüne hem bir ýeňil hem bir aýdym özüne lezzet alýan. Ýa gepleşigimiň başyna ýerine ýetip beren bir seýip aýdymlaryňyzda ünsürdik. Bir ki Nuriyat Recep'in ähemine görýän eken sesinizde. Ýa halk aýdymlaryny ýerine ýetirdiňizde. Halk aýdymlarynda kimden ruhlanýaňyz? Halk aýdymlaryny aýdymda esasy aman Kadir fonunda öz bolşuly aýdyş ýolundan bir esaslanýan kiçilikden diňläp awa goýup şoň aýdyş usulyny halk aýdymlary ýerine ýetirmäge çalışan elbetde bir öýle bolmak mümkin näme bolýandan oňldymyzdan halkymyzda toýda baralaryny aýdyp ýörüz. Elbetde biziň bir aýdym satmagymyň inçe ýollary bar. Şol ýollary dowam etmek üçin biziň türkmen halkynyň milli lider gahman arkadaşlar gahman serdarymyz bir de ähli mümkinçilikler şertler döredip berdi. Şol döredilýän şertlerden ruhlanyp bilenmämekde geljekde gowy aýdymlar bilen halk köpçüligini beýendiklerini arzu edýäs. Sesiniz owarynyň belent bolsun. Ne bir joşgun aýdymlara gerek bersek gowy bolar. Gepleşigimiň adymyň belli bolşy ýaly. Ýaş joşgun gepleşigimizde bir joşgun aýdymlardan orun berýär. Şoň üçin gepleşigimizde eýderlerine bir joşgun aýdymlar ýerine ýetirýär. Gatga bolar elbetde ýerine ýetirecek aýdymlaryňyzy biz sizin arzu edýäs. Nähwanlyşlar gelin onda gepleşigimiň şu portatyny Haydar Oraz Muhammedowyň ýerine ýetirmegine eýderli joşgun aýdymlar diňläliň hem beýenjalalyň. Durulgu doğdurup sülmüren vödü Aydayın şanın aydımlı gazan Durulgu doğdurup sülmüren vödü Aydayın şanın aydımlı gazan Senin özgenimin söymedim madal Utanıp sülmürep sallanan vödü Senin özgenimin söymedim madal Utanıp sülmürep sallanan vödü Sallanar saçları yolladır ben Ardu'da karışan dillenir Sallanar saçları yolladır ben Ardu'da karışan dillenir Başımda hayalim, yürekte adım Ay sana güzel kız, ay sana adım Başımda hayalim, yürekte adım Ay sana güzel kız, ay sana adım Yılların için ey peridadım Utanıp sülmürep sallanan ödü Güzeller içinde ey peridadım Utanıp sülmürep sallanan ödüley Sallanar saçlar yolladır bebi Ardu'da karışan dillenir Sallanar saçları yolladır bebi Ardu'da karışan dillenir Sallanar saçlar yolladır gözü Ardu'da karışan dillenir
sallanar saçları yolladır göt arzuda karışyan dillenir arzuda karışyan dillenir bolsam, ben Mecnun bolsam bakarım. Aylar geçer, yıllar geçer bakarım. Ben Leyli bolsam, ben Mecnun bolsam bakarım. Aylar geçer, yıllar geçer bakarım. Oğul bakar, sana düdüyen kadar, sen oranda lelem, yana yana bakar. Oğul bakar, sana düdüyen kadar, sen oranda lelem, yana yana bakar. Aşık aydar sana yürekteki barını, günne sergezdan olup çekyen adarını. Aşık aydar sana yürekteki barını, günne sergezdan olup çekyen varını. Oğul bakar sana düdüyen kadar, sen orunda lelem, yana yana bakar. Oğul bakar sana düdüyen kadar, sen orunda lelem, yana yana bakar. Oğul bakar sana düdüyen kadar, sen orunda lelem, yana yana bakar. Oğul bakar sana düdüyen kadar, sen orunda lelem, yana yana bakar. Haydar köp sağ bolsun aýdýas. Joşkun aýdymlaryňyz üçin elbetde sesiňiz owalyňyzdan belent bolsun. Gepleşigiň dowamyny elbetde o aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz üçin söhbetler etdik. Elbetde gepleşigiň jeneriýet barýan protokollaryna da biz size ýeni bir ýola hormatly prezidentimiň Gahman Akadamynyň ýaşlara bildirýän memnun ruhanyp dawarlarymyzy, toýlarymyzy özüňiziň ýerine ýetirýän gowy aýdymlaryňyz bilen beýdak geldiňiz tisirimizi arzu edýäs. Awul bayram, menim şu mümkinçiliklerden peýdalanyp Gahman arkadaşlarymyza, Gahman serdarymyza, biz ýaşlara, medeniýet synowy işgärlerine öredip beren ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan, olaryň janlar sag bolsun, tutýan tutmuşlar ilmi damara gazat. Gepleşimiň jemini, joşuny tutmany halk aýdymyň jemine aýlandy. Gato bolar Haydar. Gepleşigiň bu gedek sany ýaşlyk telewizýa ilminden bilerikde Aýtatymyň Aşgabat şäherine ýerleşýän Katmer kafeýetinde ýazga geçirdik. Gepleşigiň ahyryna da bize şeýle mümkinçilikler öredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahman Arkadamyza, hormatly prezidentimiň arkadaşly Gahman serdarymyza köp alkyşlanmaly aýdýas. Oý Gahman Arkadamynyň arkadaşly Gahman serdarymyzyň janlarsa ömürleri uzak, ýyl ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri elmi dama rowaşyk gardesensin. Şeýle ajaýyp arzular bilen ýaşyk joşuny atly aýdym taýda gepleşigiň geçirip oturýas. Ýene de toýly günlerde diýdarlaşýansak, hoşda bolun. Çıtma karşını gele ay telvim sen gel o giyme karalı ay kumarana gözüne dökme yaşını gele ay telvim sen gel o giyme karalı ay kumarana gözüne dökme yaşını gele ay telvim giyme karalı
giyme qaralı. Kerim lebbeydi wow berteniz şerap. Gelay tilbim tey giyme qaralı. Hayda vurun gidipler, hayda vurun. Sen benim padişahım, tahtında bardır. Kara giymek filvim, baltında bardır. Ay gülgün giymek filvim, baltında bardır. Gidey filvim, sen gel o, giyme karalı. Havreylay tüydüğüm o, baltında bardır. Gelay filvim tey, giyme karalı. Ha! Aşık hemra kaynap, yüreğim coşmaz. Atası bolmadı ey, lukmadı bismil. Gülgün geyve verkeydim, kara yarışmaz. Genay tilbim tey, giyme karalı. Ay gülgün geyve verkeydim, kara yarışmaz. Genay tilbim tey, giyme karalı. Genay tilbim tey, giyme karalı. Genay tilbim tey, giyme karalı.